11-12 awgustda Türkmenistanyň awaza milli siýasatçylyk dolugyny geçirilýän Birinji Hazar ykdysady forumy öz işine başlady. 12 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow forumda söz sözledi. Prezidentiň çykyşyny Türkmenistanyň döwlet telekanallary göni ýaýlymda alyp görkezdi. Türkmen prezidenti 20 minuta goloy dowam eden çykyşyny rus dilinde ýerine ýetirdi. Foruma gatnaşan daşary ýurtly bir jurnalist 12 awgustda Azatlyk radiosyna beren maglumatyny Türkmenistanyň prezidentiniň forumda söz sözlän wagtyna ähli jurnalistlaryň telefonlarynyň ýygnalyp alynanyny we bir guta saldyrylanyny aýtdy. Şeýle ol çykyşyň dowamyny prezidentiň ýüzüniň solak görünendigini sözüne goşdy. Soňky ýyllarda prezidentiň saglyk ýagdaýy barada çykan täsirlenmedik maglumatlaryň fonuna Türkmenistana gyzyklanma bildirýän dünýä jemgyýetçiliginiň ünsü prezidentiň ykdysady forumuna etjek çykyşyna gönügipdi. Birinji Hazar ykdysady forumuna bir näçe daşary ýurtlaryň ýokary derejeli wekilleri gatnaşýar. 11 awgustda Russiýanyň hökümet başlygy Dmitri Medvedew Türkmenistana bardy. Ol 12 awgustda forumna eden çykyşyny Russiýanyň Kaspy konwensiýasyny ýakyn wagtlarda ratifikasiýa etjekdigini aýtdy. İran we Russiýa bu konwensiýany henüz tasdiklamany gelýär. Berdimuhamedow forumna sözlän sözünde Hazar deňiziniň bioköpdürlülügini hemde ekolog deň agramlylygy gorap saklamakda ulmuň ähmiýetini beledi. Ma'lum bolşýaly Russiýa Hazar deňiziniň üstünden çekiljek geçirji taslamalary olaryň deňiziň ekologiýa şertlerine ýetirmegi mümkin täsirlerini aýdyp karşı çıkıp gelipdi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň göz tutýan Hazar üstü gary geçirji taslamasyny goldaýar. Türkmen prezidenti forumyň çäklerini Türkmenistana baran daşary ýurt wekilleriniň baş tutanlary ýokary derejeli daşary ýurt resmiýetleri bilen duşuşdy. 12 awgustda Medvedew ýany bilen Türkmenistana getiren Aurus kysymly Rus awtomobilini Berdimuhamedow'a görkezdi. Rossiýa 24 telekanalynyň görkezen video süjetlerini Berdimuhamedow Rus premierini bu awtomobillerden satyn almaga istek bildirýänliklerini beýan edýär. Ýöne ulagyň reňkiniň ören möhümligini sözüne goşýar. Muňa Medvedew ýylgyryp sargyt kabul edildi. Bilýäris ulagyň renk hökman ak bolmaly diýip jogap berdi. Mundan olur Azatlyk radiosy Türkmenistanyň häkimetleriň raýatlariň şahsy ýeçiligine awtomobillerini we döwlet gulluklarynyň hyzmatyna ulaglary ak reňke mejbur boýatdyrýanlygy barada ençemegede habar beripdi. Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä 11 awgustda Berdimuhamedow awazan milli siýasatçylyk dolugyny Bolgariýa Respublikasynyň premier ministri Boyko Borisow bilen hem duşuşdy. 12 awgustda Türkmen prezidenti awazada Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri Nowruz Ismail ogly Mehmedow bilen duşuşdy.